Assalamu alaykum hormatly adamlar, Türkmen wagty elimiň mehriban muşdoklary. Gahman qadamyň saýtyna Türkmenistan ýurdumyz bedew bady bilen ynamly öňe barýa. Bizi bagtyar durmuşda ýaşadýan Türkmenistan ýurdumyzyň at owazyny dünýä ýaňsarlaran gahman arkadamyň janynyň sag ömrüniň uzak alyp baýlan ähli tutumly işlerine diňe üstünlikleriň temra bolmagyny tüýsürekden arzulap mehriban tomoşaçylar şenbe güni diýmekdir alaýyk dogry wagtyna Türkmen wagty elimi açdyňyz. Türkmen wagty elimi ne bolsa siziň tawarsyk bilen garaşýan bäsleşraty getmişimiziň ikinji mewsumi dowam edýär. Ine bilşiňiz ýaly idi tomoşaçylarymyz Türkmen wagty elimi hemde gepleşimiziň himayetkary gözel paýtagtymyzyň görküne gör goşýan Hanet restoran bilen bilelikde ikinji mewsumi siz üçin ýaýylmy hödürleýär. Ine bilşiňiz ýaly şonky sanymyz bolsa ýer öte bellemek gerek. İň soňky ýok, getmişimiň soňu däl. Ýagny iň soňky jemleýiji ýarym final bäsleşigi. Indi häzir şonky soňky ýarym final bäsleşikde kimler bäsleşir oňa geçmeden ozal. Ine bilşiňiz ýaly mehriban ýerleşdir Türkmen wagty elimini bäsleşir getmişimiň mahabata gidip dur. Mahabatda ýatda ýaz mehriban ýerleşdir 0504 gyýsy telefon belgimizde sizden medeniyede sınırda değişli soğallar uğraşmalı. Yani sizin oradan soğallarınızdan bir, Cenmeyiş Tapkıra katnaşık medeniyet ve sanat ilişkileri sizden gelen soğalları kötürler. Elbette bizim gelen mihmanlarımız sizin oradan soğallarınıza cevap verip bilse, bizim yürütü getleşimizin himayetkarının adından soğudu mihmanımıza verir. Soğallarınızdan bilmese biz için deysen qoğu sebebi ol soğudu siz alarsanız. Şonun için 0504 gyýsy telefon belgimizde SMS habarnamalary ýollatmaly. Onu mehriban ýerleşdir idi tomoşaçylar bäsleşe başlamadan ozal nädip bäsleşik mihmanlar bolmasa dogry-da. Şonun için gelin studiýamyza jemleýiji ýarym final gatnaşyk mihmannamazy çagyrýar. Olar bolsa garşylaryň biziň zekinni bäsleşimiz. İki toparam zekinni bäsleşler sebebi bire tomoşaçylardan ibaret, ikinji toparamyz o tomoşaçylaryň saýlan toparынан ibaret. Şoň üçin gelin tomoşaçylaryň saýlan toparyny garaşlaryň, olar bolmasa bilşiňiz ýaly ýurdumyzyň zekinni meşhur sazanalama Atajan Eýubow hemde Seyran Anaçary. Garaşlaýar. Tajan? Ýokmy? Hoş gördük. Assalamu alaykum. Inem garşylaryň ikinji toparymyz. Bolany ýigitler sizi saýlan ýerleşdirmeden düzelip topary garşylaýar. Olar bolsa benim tomoşaçylarymyz Bedergen Döwlet Muradow hemde degen Şarif. Hoş gördük. Bedergen degen hoş gördük. Ine görüşmek ýaly mehriban tomoşaçylarymyz soňky ýarym final bäsleşigimiz ýetip bolsa kim haýsy topar ýeňinçi bolsa da jemleýiji tapkara gatnaşma hukuk kazanýan ýigitler Seyran, Atajan, Degenç hemde Bedergen. Size tuwalamy gidip durdyňyz, mihmanlar bilen tanışaýdy. Degenç Garlyp hemde Bedergen Döwlet Muradow. Ine şu ýerde käbir iýleşdirme diýmekleri mümkin. Degençiň bir ýüzi tanışdy. Degençi ada käne tanaýan. Degenç bilşiňiz ýaly zekinni aktyor Türkmen Döwlet Media Institutynyň uçurumy gepleşip görýän ekeniň ha? Görýän ekeniň. Tuwala gatnaşýan ekeniň onda. Tuwala. Ne öňüňiz bilen tanış etseňiz, nirde dähmet çekýäňiz? Beger işden başlady, Bederge teň dowam eder. Men ahir öyle aýtdym, APOD Trap Medeniyet öýüni işgäri, Degenç Garlyp. Medeniyet institutynyň uçurumy. Hemde teatrda da işleýär diýdim. Teatrda o Türkmenistanyň baş drama teatrynda hem barata çykyşlar ýerine. Çykyşlar ýer. Bedergen siz nirde dähmet çekýäňiz? Men ahir welaýatynyň Göktepe Trap häkimligine hasapçy bolup dähmet çekýän. Tuwalamy hasapçy bolup dähmet çekýär. Mundan beri miçiňde düşünýärdi boldy. Ikiňizem elbetde gepleşimiz bilen tanış. Dogry-da, şoň üçin hem gepleşimizde düşünýärdi boldy. Häzir ýigitler bilen hem tanış bolarym. Atajan, Seyran. Indi siz bilişime ýaly tomoşaçylaryň saýlan topary. Indi tomoşaçylaryň saýlan topary, tomoşaçylary siz saýlan topar utaýjakmysyňyz? Birde näme? Aýtma birde. Ýa, ýene öňkün. Öňkün. Tırza goýýar. Ýağmura ýigirdim diýäňi. Ýağmura ýeterli ýygo gelmedi. Sağlyk. Berekela köp sağ bolun ýigitler. Mundan beýlem her bir alpara işin üstünlerde o diýär. Mikrofona gepleşmeden başyna bir arzular bilen mikrofon seýrasydan başlasak, otaň bäsleşme başlaýar. Bir de şeýle mümkinçilik döretip berýän arkadamyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutýan tutumly işleri elmeden rowaj alsyn. Köp sağ olun Seyran. Kahraman arkadamyda biz ýaşlar üçin işlemäne, döretmäne, öwrenmäne döretip berýän mümkinçilikler üçin
köp sağ bolsun aýdýar. Mehriban arka dagymyň jany sağ bolsun. Tutýan tutumly işler elmedäme rowaj alsyn. Köp sağ olun. Arlygyňyz hasyl bolsun ýigitler. Näme? Degenç, bedelen fiňem eletde her bir aýtynyň kalpbary, diňe bir ýagşy arzulardan nolar, hormat prezidentimize alkyşlardan nolar. Mümkin bolsa, siz mutlu sözlerinizi arzularynızda eşitip başlayın. Gahrman arkadaşymyz biz ýaşlar üçin döredip berýän mümkinçiliklerini köp sağ bolsun aýdýar. Oý gahrman arkadaşymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutýan tutumly işleri elmedäme rowaj alsyn. Köp sağ olun degenç, bedelen başlayın. Mehriban arkadaşymyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutýan tutumly işleri mundan meýlem rowaj alsyn. Köp sağ olun ýigitler, dostlar. Arzularynız hasyl bolsun. Bugünkü gepleşikde de ýeňici ussun diýip arzu edýär. Ada kana degenç bedelen tanşatyňyz da. Onu birinji şertimiz şeýlere. Birinji şertimiz şekilli sowal diýär. Siz tomşa eden bolsaňyz, sizem tomşa eden bolsaňyz, şekilli sowalyň ady bar, ýöne düzgün bir açyp ütködi. Ýagny şekilli sowal iki bölümýär. Aýdym sadelen baglaşykly. Hemde dillen sowal bilen. Ýöne nähili. Ýa-da ekranlarymyzda bir körpeçi barajyk ýürte gulaktada aýdym sadygyň ýani enjamda bir aýdyma hiňlenýär. Çaňat eşdilýär. Şol haýyt aýdyma hiňlenýär, şonu biljek bolmaly. Düşünürbilmi? Aýdym sadyn baglaşyklar şol. İkincimiz bolsa şo bir çağa belli bir sowallar berdik. Senlik sowal berdik, nähili jogap berdikler. Şonu biljek bolmaly. Onu ýa-da birleşmede ýaly aýdym sadyn baglaşykly hem sowal bilen. Haýy topor meselem aýdym sady ýa-da sowal iki gezek ýa-da taýlasaňyz, üçüncü gezek göni taýlanmadyk şertin görnüşi diýendir. Meselem iki gezek aýdym sady taýlanmasaňyz, üçüncü hökmat sowal diýär. Onu siz taýlamak goňuz ýok. Iki gezek sowal taýlasaňyz, üçüncü göni aýdym diýär. Hem umumy netije boýunça burutuk berýär. Ýöne jan etmeli, şu bir utulma üçin hem köp jogap berjek bolmaly. Düşünükli? Düşünürülmü? Düşündük. Onu ne mehriban eýleşler başardığımdan düşündürdüm mükemmel diýen. Onu feýnýas tomaşa edýär. Eri watandaşlar mehriban tomaşaçylarymyz, mihmanlarymyz, ýagny biziň tomaşaçylarymyz hemde sazanlarymyz özara bähleşýärler. Jemleýiji tapqara çykmaklyk ornuny bähleşimi dowam edýär. Birinji şertimiz şekil sowal siziň bilen. Tomaşa edýäs. Mehriban eýleşler, eýdi watandaşlar, gaderli mihmanlar, türkmenine şeýle ajaýyp nakyllan biri we mihman ataňdy uly. Şoň üçin mihmandan başlaýar, hormat bilen taýla bilýäňiz, aýdym sadylen baglanşyklymy ýa-da sowalmy? Ýöne aýdym saýlasaňyz, iki topurum jogap berip bilýär. Ýöne sowal saýlasaňyz, diňe özüňiz jogap berilýär. Aýdym sady bolsa iki topurum sizem atnaşyp bilýär, sowal bolsa diňe tomaşa edýär. Aýdym bolsa iki topurum. İki topurum atnaşýar. Utuk olur geçe onu bilse. Bilse utuk geç olur geçer o. Sowal. Sowal onu mümkin bolsa reş sormaz. Oramrat atymraftyny haýşe diýär sowal. Mümkin bolsa çağazyga berilen sowaldyň näme? Tamam. Ýigitlerime näme jogap berse, şoda bolar. Başlyny. Aýdym aýtmagy öwrenmi, taht etmegi. Ay tam geçiremegden o. Biz bilse sowallamaky geçýär, biz jogap berip. Diňe sowal diň bulardy. Aýdymda iki topar diýişdi. Tam etmek. Taht etmegi gowranyken jogap dogrymy? Diňe salýas, görýäs, başlyny. Aýdym aýtmagy öwrenmi, taht etmegi. Aýdym aýtmana. Aýdym aýtmagy öwrenekeni bilmediňiz, ýany ýok, ýöne bir üçin diýsem gow sebäbi, näme üçin gow diýen sazyny begenýär, sebäbi size geçýär. Näme saýlap bilýäňiz, aýdym sazyn warat bolan sowallarmy ýa-da şeýle sowallarmy? Şeýle sowal bolsa diňe siz jogap berilýär. Şeýle sowal saýlaýas, o sowalym häzir bir de görkezýär, uramynat mümkin bolsa çağajyklar basym azyk ýa-me ýa uly adamlar basym azyk ýa. Düşündiňizmi sowalymyza? Çağalar basym azyk ýa-me ýa uly adamlar? Çağalar diýip jogap berýär taýlyas. Çağalar diýär. Sen çağalarmy? Oo. Çağalar. Ya açamok diýjek bolýar. Hananny göreliň, dogry jogap çağalar diýildi. Jogap dogrymy? Çağajyklar basym azyk ýa-me ýa uly adamlar basym azyk ýa? Çağalar. Berekeler, çağalar, berekeler. Jogabymyz dogry. Inni bilişmede ýaly iki edem ýa-da sowal haýlanny. Inni göni aýdym sady değişdi sowal. İki toparam gatnaşyp bilýärsiň. Düýme basma. Ana. İşten sizin kiregenç berekeler. Ondan näme? İki toparam taýmasaňyz, aýdym sady bilen baglanşykly sowal. Başlyny. Nerede? Hatta.
Züleyha. Bas. Berekella. Berekella. Nur ýadyr Recep'in. Näme? Züleyha. Züleyha. Züleyha diýen. Başka aýdym ýokmu Züleyha? Nur ýadyr başka aýdym. Züleyha mı? Suja sağan dinleýän şol aýdy. Şeýlemi? Türkmenistanyň atgan artisti Nur ýadyr Recep Züleyha diýen aýdymy diýip jogap berýär. Sazan ýitleme jogap dogrumy? Mana gerekli sadakın edepli Züleyha, Züleyha Başa saldın yetildan Berekella ýigitler jogap dogry. Näme tijenmeli oglanlar? 5 aýyň dowamyna ýaýlymda Türkmen wagty ýaýlymyna bäýseşe gepleşim 2-nji mewsum dowam etdi. Azakar bilýäňe de şertlemedi. Tomaş etmeli girişmeli. Indi saýlap bilýäňiz sebäbi arkaýyn. Yine sowal saýlar. Sowal saýlýas. Ünsüce ekranlamada, ünsüce çekmeye haş edýär. Sowal saýlada ýigitler. Sen pişikler gowurýanmy ýa güjükleri? Pişikler gowurýan güjükleri. Toda güjük diýjegem bilmeýär. Güdik galy diýjek bolýar. Çağızıklar kan. Yine bir gedek görelim. Yeni bir gedek, başytyny yeni bir gedek görýär. Sen pişikler gowurýanmy ýa güjükleri? Aha. Diýmedi diýär. Diýerler. Güjükde gorkarlar bularla ýetdi. Öýlemi? Aty gaýfy janar gow. Sen pişik gowurýanmy? Ya. Yo ne? Aşıda çağalamadan pisi gowu Öyle. ýa-da. Kim şey? Yok güjük ben. Bolle. Onda näme? Pişik diýip jogap berdik, jogap dogrumy? Sen pişikler gowurýanmy ýa güjükleri? Gowurýan. Pişikler gowurýan eken. Sağasın şeydi. Pişikler itten gorkýan eken. Atajan ýalyk. Onda näme? Dowam edýär. Sowalmy, aýdym sazmy? Sowal. Sowal, tuğlamy. Gedekler näçe bolar? Bir işini diýerlerim. Bir mihman bir arasyny bir utuklat geçirä, mümkin. Şnolla şu an. Şey, boy. Hatta çymadan belerim, otur arkada otur ellerini. Ana dowam edýär, mümkin bolsa sowallan. Sen ejen gowurýan kakaňy. Ýene köje sowal. Ejen gowurýan kakaňy. Kakam diýär. Akýyza. Kaka diýip jogap berdi. Ýitlemet. Başyna jogap dogrumy? Sen ejen gowurýan kakaňy. Ejen kakam gowurýan. Ejen bilen kakam ikisinem bile gowurýan eken. Onda näme? Inni iki sowal ýerine gitdi. Inni aýdym saada geçýär. Göni iki toparam gatnaşyp bilýär. Aýdym saada bilen baglanyşykly. Kim taýy topar bilse, şoňa da gedek geçýär. Onda başynda Hayatlayda sizleri unutmayda Ayga sabah tezleri koş koş sesizlere Nerede de unutmayda Söylemeyen bolsam Başta näme Oho. Azat dönmezsin. Sevmeyen bolsan. Berekella. Ne doğru diýip boljak däl buňa. Dogry. Berekella azat dönmedi. Jogamadan dogry. Dogry jogam. Tamaşa dälik başyna. Hayatlayda sizleri unutmayda Ayga sabah tezleri koş koş sesizlere Nerede de unutmayda Söylemeyen bolsam Başta näme seviyorum. Berekella diýmeli bu körpeçe bazı ve azalyk diýip niýetçek bolup başda düşünmedi hiç kim näme diýäkä diýip. Onda näme saýlaýar ýene de sowal aýdym saz. Sowal. Ýöne sowal diýip duram. Oglanyň ýanyna durma bolýar. Sowal diýär, onu sen oturlaryň. Mihman da oturýar da çay, su, şeýle su var, iç bermeli. Başynda. Onu sen eşikleri özüň saýlaýanmy ýa ejen saýlap berýän? Giyen eşiklerin, lavasçıkların öyle sayrıyamka ya da iyice sayılat veriyamka. Ya bile sayılayat siyasi diyek mi yankı? Ya da yankı çağırken öyle. Aş bile sayılayat. Yo beydiyim ben. Ya şey diyelim baka. Yani fikrimi ayttım yani ecemim kakam bile öğren etti. Hani ne diyes? Evet sayılayat. Öyle sayılaya. Tuğuleme. Öyle sayılayamka. Onun görelim, dinleyelim, tomuş ederiz. Öyle sayılayamka. Onu sen eşikleri özün saylayanmy ýa ejen saylap berýän? Özüm saylap berýän. Berekella. Saylayan eken. Hanım dowam edýär. Başyna aýdym saz sowal. Aýdym saz diýelim bu kadar. Saylap bilýäňiz? Bol sowal ende. Sowal saylaýa gitdimi? Şu gedek siziň ýanynda duryn bilmediň ýaly. Hani? Pıştyl gatylgyýamy ýa garynja? Ana. Ahyry kyn sowal. Kıyın sowal.
Giyden keldi. Değil mi? Pıştılık hatırlayamıyor karınca. Karınca diýer, kıza karınca diýer. Karınca diýer. Anyk jogap karınca. Bolýa. Karınca diýip jogap berdiler. Bilmeseler ýaman gowy bolar. Pıştılık hatırlayamıyor ya karınca. Bilmeden pıştılık pıştıl. Şonta durur, goňuş dursam. Gowy gerek ya. Onu aýdym sada geçýär. Sebäbi ýylygyny sowalymy boly. Aýdym. Ve o näme etjekde? Tomaş etmeli. Diň saryat, tomaş edýär başlyny. Bir balalar entan guncesi Berekellah. Gowy tähir etme. Şu taýdan gaýtmaňam belki jogabymyzdan dogry bolar ýalar. Şu taýdan gaýtjakka ýöretdi. Siz düşünün. Ana Gokar Hacımradı var olmamam. Gogol Hacımradow. Jogap berme kal, mümkin bolsa başlyny. Tuvok berdiwa, bu aýdym ýerine ýetirýär. Gogol Hacımradow därler, tuvok berdiwany degen sen goýtan. Biz birlikde wagt goýýarys. Näme ýa, bular faýlady, bular jogap berdi. Biz jogap berýär. Ýok, Bular birinji wagt. bular birinji wagt gün jogap berýärler. Berekeller. Indi gedek kire geçirýär. Şoň üçin ýene de saýlap bilýäňiz. Aýdym san. Vay. Men saýdyr jok. Bu aza kene kömek edýän ekenim. Sowaly paýlýas. Hani pıştıl gatylýamy garynja. Men ýaman beýle. Açyk aýdap meýleme. Sağdan başga ýok. Ýürüşsem ýürüt telefon garlap goýýardy. Karınca diýerler ýene. Yo bulan pıstılalaýmadylar. Ýöne ýankyja bir ýene hem dogumulja men. Ay bir de böyle dememizde gara eli. Bir geçenedeki de jogabymyzda gara. Karınca diýerler. Karınca diýär. Bu gedegem bolýar. Karınca gatylgya diýerler. Saýdan eýtdenmez pıştyllan. Jogap dogurmyka? Pıştyl gatylgyýamy karınca. Karınca. Jogap dogry. Berekeller. Onu jemledik. Berekeller köp tawatyny aýdýar. Iki toparada işin gatnaşçylary hem gatnaşyk bolýaňyz. Ýene nitip bolsa öňküçe. Doğrudan birini bildiler mi bilmediler mi? Kasapçymyz da bilir ne bildiňiz bilmediňiz. Ýere bolýar. Ýene men bildim bilmedim aýdyjak. Yo bildim bilmedim aýdy biljekkä ýene utuk kim dediğimi bilýän. Utugum bolsa saýdan alamada bir non hasap bilen ikinji şerte geçýär. Köp tawaryň saýdan ala tomaşa şulanmaz. Indi ikinji şertimiz nähili? İkinji şertimiz hem sırly sowal. Öğrenmeseniz, görmedik bolsaňyz, görenemeseniz ýatda diýär. Şu plaşetde söz görkezýän söz. Meselem bir mihmanyň bir ortaga geçýär. Haýsamata beriňiz, bu gedek seýran geçecek diýdiň, sizden tapawdy ýok. Söz görkezýän, şu sözü agzaman, şoň nämedigini düşünürjek bolmaly oturan adama. Ýöne oturan mihman bolsa, ýörte gulaksada, aýdym sazy eşitip dinläp durar, o seni eşitdenok. Olanlar bilýär da şoň size düşündirýän. Meselem beger size geçdiňiz, şu sözü agzaman, başga sözler agza bilýäňiz, islenlik hereketler edebilýäňiz, ortaça 3 minut wagt berýär. 3 minutyň içinde de 10 sany söz bilmeli. Kim şu 3 minutyň içinde ýetişdi, şu 10 sany sözü bilip, göni 2 tuk alýar. 2 tuk. Size gön geçmäge mümkinçilik bar, ýeklenmeli. Şertimi düşünükli mi? Awa. Şertimi düşünükli. Mehriman ýeşe tomaşaçylar tomaşa diýär ikinji şertimiz sırly sowal. Başlyny. Ile görüşmek diýäli birinji saýdanna ýetlemezden başlaýar. Geçen gedek Atajan düşünürjek bolupdy. Bu gedek Seyran men senden gowy düşünürýän diýip orta merkeze geçdi. Eşdilýär mi meda? Şat, ýa gurulmada eşdilýär mi? Şunu aýt. Şu wada Eşdilýär. Neşdilýär? Eşdilýär çynek. Ondan hem başlaýar. Taýmyzda 3 minut wagtymyz bar. Ýadyňyzda bolsa, başladyk. Yürek. Renkini Hayda. Yaz. Renk. Yasıl. şu söz aýtmaly däller. Sen men. Sağdanna. Nahar. Palov. Yer.
Ha, otur bot. Hali. Baska. Başka Ne diyor. öyle? Oho. Aydı bilýän arky. Au. Gaun. Uzun. Kalk. Karri. Gül. Detse. Allah. Bas kadına gitsene. Tavuk. Bul. Wagtymyzdan bolly, berekella. Ine görüşmek diýäli tomuşaçylar topory bilmem degenjiň ortaga çykdyň. Näme de bolsa artist ýarna dähme çekkä. Bergen tiýen şartmy? Ne eşitmedik bolýan? Açamaga enta. Eşitdi ya bolýar. Ha howdy ya. Ne eşitmerdiň? Eşitdiň? Hoca kental. Saat godur ogu. Senin gojup jogap bermeli. Taýynmasaňyz Tigerçek. Alga. Tiger. Okuçu. Ayak dayız. Dürüvü. berekella. Darak. Bebek. Arı. Ve çiğ niye gitti? Köynök. Renk. Näme renk? Ağ renk. Ağ. Oho. Stanga. Sportun görünüşi, näme görünüşi? Ne dedi? Boş köpek eden yok. Sportun görünüşi, sport. Görünüşler var da. Sportun bir görünüşü mü? Oo. Berekella. İstiyar oğlum. Yo, Ne mi? Agratletska. Oo. bolly tuwele. Agratletska bilmek kyn bolly diýär. Berekella. Tiýen. Gaýsy düşündirmek kyn bolly. Şu agratlet. Berekella köp sag bol bilenler we bildirjek bolan. Hoş bolun. Görüşmek diýäli mehriban ýerleşir idi tomoşaçylymyz ikinji şertimizdem jemlenni ýigitlerimiz başardygyndan jogap berdiler. Görüşmek diýäli wagtymyzda laýyk girip 10 san sowalymyza jogap beren kimler? Tomoşaçylymyz berekella şoň üçin hatamyzdan 2 bir hatap bilen 3-nji şerte geçýär. 3-nji şertimizden ýagny hem tomoşaçylar hem sadanny mehmanlarymyz hasymyr ýerşerýär 2 şerti bir wada berýär. Ýagny şirin sözlü şertimiz hem de diňsal şertimiz. Şirin sözläni bilseňiz, ýagny ýurdumyzda belli aýdym. O şekil aýdymy bam ýok, tapagy ýok. Ýöne her kimin bilýän aýdymy, şoň aýdymyň içine bir bend alyp, meni başardygymdan ýyzdan öňe şo bendi okap berýän. Aýdym kiminki, şonu biljek bolmaly. Kim bilse, şo goşgyň dowamyny bileni, güni 2 tuk berýändir. Goşgyň dowamyny bileni güni 2 tuk. Bilmeseňiz, soň sady bilen bileşdirýän. Şonu bilseňiz, bir tuk, onu da bilmeseňiz utuňyz aýrylýandyr. Birinji da şirin sözle başlaýar. Ýa-da has bir tomoşaçylymyza ýeňillik durýar, diňsal şertimizge diýär, güni 3 aýdymy bir wada eşdirýär. Ýurdumyzda belli aýdymçylaryň sesleri, aýdym kiminki. Ýöne onu has kynrak bolar. Näme üçin? Sesi dogry tanasaňyz, utuňyz alýaňyz. Ýalňyş jogap berseňiz, güni utuňyz aýrylýar. Goşgyň aýdandadyr bendi, aýdanda. Şonu saklap jogap bersek, ýalňyş bolsa utuňyz aýrylýarmy? Onu aýrlanok, birinjilik aýrlanok. Goşguda aýrlanok. Onu Ýöne bilsek 2 tuk bilse berýär. güni tuk berýär. Gow tarapy. Okap. Okap dur. No, ýyzyn öňe dogry okap berýärdi. Güni tapaýda birinji sözüni ýen bilseňiz, gün jogap berýärmeli. Ýöne näde o jogap berse utuňyz aýrlanok, ýöne jogap berip bileňiz. Eýlik topara soňra için okap berýän, arkyn jogap berip bilýär. Şertimiz düşünükmi? Onu tomoşa diýip mehriban ýerleşler jemleýiş tapgara kimler çykarka? Jemleýiş tapgara kim çykjany bilmek üçin jemleýici şertimize tomoş etmeli. Siziň bilen mehriban ýerleşler bäsleşir getbeşimizi dowam edýär. Onu ýigitler taýynmasaň birinji şirin sözlü şertimiz ýyzdan öňe okap berýän taýynmasaňyz. Taýyn. Edeli seýil bile biz ýüzüne asman, gideli yıldızlara tut. Atacan, kim masdy? Men masdym. Allah dönmeýän soň aýdymy. Haýt aýdymy?
Elimden tut değil mi? Berekella. İrrak basa idil sekund irrak basa. Evet, güzel, Men yani. başta da aytdım 70 götürüm, 70 götürme Tomus açılan koy. Sebebi baştan ayak bir golladılar. Asil bolsa gollaýaňyz ýöne uturup gidýär. Baştan ayak katlaşka gitmesin. Berekella diýsen dogry jogap. Berekella. Onlara oturan yerinden katlaştı bir gelip katlaştı. Onu dogry jogap diň salýar başyny. Ömrüm bağlı yarın men dine yar sana. Dowam edýär. Inni diň sal. 3 tane aydım. Ýitler. üç aydım. 3 aydymy bir wada iştirýär. Her bilen sesinde burutuk. Ýatda diýäs. Ýalňyş jogap berýärsiňiz utuňyz aýrylýandyr. Taýmysyňyz? Onu başyny. Aha. Bir sese bildim. Bir-birden jogap berseň bolýar. Arkayn. Türkmenistanyň halk artisti Anugul Murat durdy. Onu bilmediňiz daha bolmaz. Anul Murat durdyň sahabanlary bolsa onu bilmediňiz daha bolmaz. Dogry bir sesinde bilip Anul Murat durdy Türkmenistan halk artisti ini Ne kes gal. tuttu gününüzü? Yo, durun tek. Ini kes galy. Jogap bamy? Ýalňyşdan utum gidýär. Hawa gidýär. Ay ýok. Ýerime göre diňläýin. O diňläýin. Onu dowam edýäs. Diň salýas başyny. Bildim. Neme ulýar? Ay şunu biliyorum. Şahir oğlum da dip. Meylis Murat durdy fun ses olam. Berekella. Jogap dogry. Dogry diýär. Töleme. Han onu taýmasaňyz ýene bir sesimiz galy başyny. Şunun aýdýan äheňi deňde. Ýok. İlşat Türkmenistan atkadan artisti İlşat Anamamedov. Aha. Şu gerek ahiri ýalňyş jogap berdi diýjek bolan diýip bolanok. Dogry töleme berekella İlşat Anamamedov. Berekella. Ýöne şertlemez bara. Ýanky işte aýdymlaryň talýas başyny. Anul Murat durdy. İntidarım bu dünyada öz baktın tapyan. Şahat Bu da begestek taýla. Arzu ettim medifler. Bedirin ýa İlşatym diýdiňiz öýdýän, ha? İlşat diýip durdyňyz, şonu eşitdiňmi ýa şunu gaýt? İlşat diýip buňa aýdýar begen jaý diýip basmaly gün ataja gatnaşynom diýip hezir gülgötür barda da fiýra milýar diýip. Öňe atyklary men alyp berdim ha diýär şo. Onda näme dowam edýär? Inni şerin sözde. Ýyzdan öňe goşuny gap berýän, o da ýurdumda belli dinlenýän aýdymçyň, dinlenýän aýdymy. Başyny. Men diwana däli boldum. Oduňdan öçmez meni sönür. Gaýgyňdan bu et halas yüregimden gitseýgi. Täden okap bolýan. Hökman. Bilmesem bunu utup gidýär. Ýok. Bam jogap? Ýok. Bale. Täden. Men diwana däli boldum. Oduňdan öçmez meni sönür. Gaýgyňdan bu et halas yüregimden Çaklamam. Eldar Ahmedov. Haýtaýdym diýäňiz. Aýdym ýadım bolşan o. Utuňyz alýandyr. Yo alana o. Boşunda bolanok. Ýok siz alýas. Ýok. Utuňyz alýan, öňe gün iki tuğ alýas. Anyk jogapmy? İki tuğ alýas. Ravi bolsaňyz men jogap aljak. Ýeri bolýar. Jogap dogrymy ka? Jogap dogry bolsa häzir aýdymyny eşiter. Şu gedegen bediren bildiň gerek ýa-ni? Awa. Aýdýar. Ýa İlşat diýdi bol. Daşyňdan pikir etme. Bular ýakseň diýen zadyňy dotdy maňa seyredip näme diýen. Yo ýa İlşat diýdi basyrlym. Eldarmy diýdi buňa diýär ony seni basy Eldar diýip jogap berýär. Ana dowam edýär. Diň sal şertimizden dowam edýär. 3 sal ses bir wada eşdirýär. Diň salýar. Rüstem Haliyev bir. Rüstem Haliyev. Rüstem Haliyev. Bolýar, jogap kabul edýär. Dogry näme dogry aýtjakka. Başga jogap bar? Ýok dinläli. Bolýar. Diň salalyňmy ýitler? Bolýar. Diň salýas başyny.
Aha. Atajan sen mattın bu gede. Haytaydımçı? Han Pehlivan. Haytaydımı? Aydın ne bileyim zo? Neymişsin? Ay ne yekelik dedin ne de bilay. Han Pehlivan diýip bolýar. Dogrum näde doğru aýtjak sebäbi hem birden aýyrjak bolan otuklanyňdy. Ýene diňtalýas başlyny. Aha. Ay cevap ver. Bu kimin jogaby, kim jogap berýär? Ýöne familiýasyny bilemmi doktor? Näme? Adyny aýdyňa? Merdan. Merdan Nurgulyjy. Merdan Nurgulyjy. Merdan Nurgulyjy diýip jogap berýär. Aw. Mehriban ileşdir, ahir şey edip bir jogap berip bolar ahiri. Ýygynyň bir jogap berýärler. Olaram näme dogry? Odan näme dogry? Ýok. Inni Guwanç Kömürät hyzmatdan bir dik görüňsen, bigen Owanç kömegi. berekella. Inni ol aýdymçyny gördüňizem tanaýaňyz. Esasan bigen has gowtan ýa. Sebäbi on qaqa saňa bilim beren. Görany. Sofokasyon. Sehwet Kasimov berekella. Ve kim geldi? Yürütüre bilmesen niye? Şuraya geldin öyle. Sehwet Kasimov berekella. Ya biz şurada oturduk senin. Yo, son men mihman alýar anqaýdy bol. Inni diň saralyň ýigitler mümkin bolsa başlyny. Toranım. Düzlerim. Men düzlerim. Ona mehriban ileşidi tomaşaçylar hormatly mihmanlar gepleşmeden şertleri aşurdyny barat şertleri jemleýär ýen jemlemäkam elbetde näme etmeli ýeňijini ygran etmeli. Çekileşlik geçdi ýöne 3-nji şert hasam töleme bäsleş Näme degen ýa? Ya var. Onda näme mehriban ileşidi tomaşaçylar ýeňijilerimiz kimler? Sizin mehriban tomaşaçylarymyzyň saýlan topary sazanalanmaz jemgyýet tapratmasmamyzyň sabany gözi ýaşar. Begen jimden ýaňar tüwerdeme. Köp sag bolun ýigitler. Köp sag bolun. Aýratyn begenje belirgene tawazyny aýdýar gepleşmede gatnaşyp tüweleme bulary tolgunlardyň. Köp sag bolun. Belirgen begenç nähili pursatlar galy haýsýet görmüňiz ýarady. Pikirleňizi aýtsaňyz hormatly başlyny. Öňüne sawol wons geçmişinde. Size sag bolun işin gatnaşyňyz üçin. Bu deran maňa şol sözi hereket boýunça Görkem özüň gidär. Dige şonu tutalım diýär. Dige şonu tutalım diýär. şol haklyk bir gowmuna trolny. Täsirli. Köp sag bolun begenç. Belirgen Esasy çekeleşikligiden yankı. üçüncü Bilmedim. şert. Jemgyýet şertine dog. Bilmedik. Bilmedik. Bilip dur äler küçükde galyň heýran öyle tüweleme. Dyrys oturan basan otur. Täş bol jogap berýänçe. O esasy çekeleşikligiden 3-nji şertmen. Awa. Tawolun. Size sağ olun ýöne bir bilen çäklenmemiz ok. Mehriban tomşaçylarymyz ýürüýte Hanet restorany gepleşmeden hamaýatkary ikiňize de arkaýyn. Istenlik wagtda barypçyk diň özüňe dälir begenç. Paýlaşmalar iki wol ikiňize iki ämeden adam bolýar, iki wol bile barsa adam bolýar. Size ýürüýte Hanet restoranyň adyndan sowgat istenlik wagtda baryp istenlik et tagamyndan saýlaňyzy öýräp ýyp bilesin. Ýene bir ýola gatnaşan toparlanan ikisine de çäk tawasyny aýdýar, işiňizde durmuşyňyza maşgulanyň awadançyk arzu edýär. Hem-de şu şatly pursatlarda hormat bilen Atajan bizden başlaýly. Pursatdan peýdanan döredip berýän mümkinçilikler üçin mehriban arkadagymyza köp sag bolsun aýdýar. Mehriban arkadagymyzyň jany sag bolsun, başy dik bolsun. Tutýan tutumly işler elmedäm rawaj alsyn. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne şeýdip bize de zähmet çekip sungat eserlerini döredip Gahrman arkadamynyň saýatyna işlemek müýesser etsin, arkadamynyň jany sag bolsun, başy dik bolsun. Köp sag olun Atajan, seýran başlyny.
şeýle gepleşiklere, gyzykly gepleşiklere gatnaşmaga bize ýol açyp berýän hormatly arkadaşymyza köp sag bolsun aýdýar. Hormatly arkadaşymyzyň jany sag bolsun, başydyk bolsun, tutýan tutumly işler elmydam başlyklara wetsensin. Köp sag bolun ýigitler, arzuňyz hasyl bolsun. Aýratyn şi biziň asym her bir medeni tutumly işgäriň bir üstünlük gazanmak üçin tomuşaçyk gerek. Orada hem şulan elbette begen cemaat gobilýat sebäbi sahnada çykýan her bir medeni tutumly işgäri üçin tomuşaçyň el çarpışmasy ana iň uly baýrak şomy kadiyat sebäbi biziň gepleşigimizden hem bir kir edilmegi, tomuş edilmegi biziň siz mehriban ileşisiz tomuşaçylama size bagly, siz bilen bir ruhlanýar, siziň tomuş etmegiňiz bilen siziň 0504 gysa telefon berýärmiňiz uradýan teklipleriniň ýakyndan gatnaşýanyňyz biziň gepleşigimizi gyzyklandyrýan, biziň toparmaz begen belirgen. Bundan beýlegem size aýratyn sag bolsun aýdýas, gepleşimiz işçen gatnaşyp bu gedegem elbetde gatnaşmagyň özüň bir başga täsirmi kadýan. Ýa-da belletmeýän ýazga başlamaga begen diýär. Berýän sowallaňa meni oturan ýerden bilýärdim o ýerde. Ana bilýän eken. Ýa aýtdyň berip gelmäkä ýer kimin bilýärdi. Ana bilbem tasdiýiňiz bolupdy. Begen belirgen başlady. Ons ýa-da ismer ilkine favorumşun ýa gepleşiňiz gatnaşmak üçin çağırdyňyz. Rahman arkadaşymyň bize şeýle döwrap gepleşikler gatnaşmak mümkinçilikler öwretip berýär. Rahman arkadaşymy da köp sag bolsun aýdýar. Biz ýaşar üçin ideýanladylar üçin jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutýan tutumly işler elmydam wajapyn. Köp sag bolun. Begen belirgen başlady. Şu siziň gepleşiňizde gatnaşmak müýesser etdi. Bizem öz gezegimizde mehriban arkadaşymyza sag bolsunuz aýdýar. Gahrman arkadaşymyň jany sag, başa dik bolsun. Köp sag bolun ýigitler, dostlar, kardeşler, jany sag bolsun, işiň üstüne ardy diýip ýene bir ýola. Biz ol gadyr mehmanlar edi tomoşaçylarymyz şunuň bilen ýatlaýan soňky ýarym finalymyzy jemleýär. Elbetde finala çykan ähtoparlarymyz hem belli. Gepleşimizden geçen sanlaryny haýsy toparlar çykdy, nädip şol üstünlügi gazandy, hemmetin size ködürler, şoň üçin Türkmen Owazy teleýilmenden bäsleşir gepleşiginden daşlaşmalar. Gepleşimiň şu ýerine biz ýene bir ýola bagtyar halkyny, bagtyar durmuşda ýaşadýan gahryman arkadaşymyzyň janyny sag, ömrüniň uzak alyp barýan ähli tutumly işleriniň üstünlükleriň hemra bolmagyny tüýsürekden arzu edýär hemde mehriban ileşir. Siziň bunu hoşlaşýar, elbetde gepleşimiň nowatda aksany geljekki şende gününe ýene bir üýt köşük täzeligimiz bar. O täzeligim şende gününe tomuşa tutup bilersiň. Mehriban ileşler jany sag bolsun, bir de tomuşa edenlere ähli jetine köp sag bolsun aýdýas, nowatda aksany goşýarça, hoş sag bolun.